Nägileliklerin artýan wagty döwlet medeniýeti prezidenti dini gymmatlyklar bilen ýylteşdirip wagt edip başlady. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 63 ýaşyny belleýän wagty Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdeleri onu islam dinine mahsus aňlatmalar we elementler bilen dabaralandyryp başlady. Finçiler şeýle sinançyklaryň prezidentiň şahsiýet kultunyň hassa ösdürilmegine goşýanyny aýdýarlar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň resmi web-saýty 29-njy ýylyna prezidentiň doglan güni onuň has lybasyna düşen suraty bilen bilelikde propaganda ähengli makala çap etdi. Onu döwlet başçysynyň liderlik ukyplary mahabatlandyrylýar. Döwlet media we medeniýet serişdeleri prezidentiň milli däplerde Pygamber ýaşy adlandyrylýan 63 ýaşynyň dolmagyny dini gymmatlyklar bilen baglanşdyryp wagt edýär. Onuň hajrywasyna mukaddes Käbede düşen suratyny köpçülige ýetirýär. Prezident Pygamber ýaşyny Türkiýede Demirgazy Kipirde we Abaşada ýaşaýan türkmenistanlaryň onuň wezipeden çekilmegine çagyryş edip geçirýän protest mitingleriniň fonuny belleýär. Berdimuhammedowyň milli däpde surlary laýyklykda bellenilýän Pygamber ýaşy näme sebäpden jemgyýetçiligiň ünsüne çekilýär? Bu soraga türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly 29-njy ýylyna Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Berdimuhammedow meselesinde aýdylanyna bir onuň öz şahsiýet kultuny dawarlandyrmak üçin, özüni halka görkezmek üçin bir sebäp diýip düşünýär. Şol ýaş oň üçin bir sebäp, bir bahana. Ol şo ýaşyň üstü bilen özüniň kimdigini, nähili beýikdigini, sadaka berip bilýändigini, haç ziýaratyny edendigini halka aýan etmeli, halka görkezmeli, halka propaganda etmeli. Ol şu zatlar üçin şonun pidalanýar diýip düşünýär. Diýip finç aýtdy. Şol bir wagtyň özüne Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 28-nji ýylyna prezidenti awtyklary we ogly Serdar bilen görkezdi. Aýdylmagyna görä TDH-nyň prezidenti dini gymmatlyklar bilen ýylteşdirip wagt edip başlamagy krizisiň fonuny ýurt içinde din wekilleriniň aktivleşip olaryň halky köşeşdirmek üçin edýän wagt nesihat ähengli synançyklarynyň peýda bolýan wagtlaryna gabat gelýär.